Lewap vilayeti Çerjew şäherinde 2 yetkinjek awtulawlaryň içinden ogurlyk edip durka tutuldylar. Tutulanlaryň bir topar bolup öňden bäri ogurlyk edip gelýän dikleri aýdylýar. Şu gün tuttuk Rozaýda. Ogurlaryň ykbaly barada henüz maglumat alınmady. Emma görnüşe görä ogurlar gurbanlar tarapyndan sonra öýde gedilendigi ma'lum bolýar. Kudretmiş adene. Öýünden kopmuş, yeme azad yokmuş. Maşına uğurluğa yürütüptü. Bakarda aylan püreyle. Niyaz yolun ortasında. Soňky aýlarda Türkmenistan umumynda ogurlyk giňişleýän ýaýrandygy maglumatlary ýygylykda gelýär. Türkmenistanda sosio-ykdysadyň çökmegi bilen dürli görnüşdäki jenaýatlaryň sanynyň artandygy dikkatlary aýan bolupdyr. Kaytansın yine.